yürüyen acayip Türkmen alabayınıza Sakar deyilýär. Seynaşyňyz ýaly Sakar özüne münasip täsir hereketleri owadan hem anamly agras ädimler bilen bäsleşigini dowam etdirýär. 2021-nji ýylda doglan bu edermen alabaýyň atasyna görse basar, enetine bolsa tulpor deyilýär. Görmegi kim edermen Sakar meşhur kör gaplanyň uğruna degişidir. Bu Sakar atly alabaýyň boyunyň beýikligi 83, kese uzunlugy 85, goşor aýla bolsa 16 santimetre deňdir. Hakykatdan da wepadarlyk nişany bolan edermen türkmen alabaýlary bugünkü gün gahrman arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň baş tutanlygyny milliligimiziň göz goňçyny ögürilip olara goýulýan sarpa hassa belentliklere göterilýär. Ine de syňdaşyňyz ýaly Sakar belenen täsirçiliklerden geçmäge taýarlanýar. Mehriban adamlar, ine de Sakar belenen täsirçiliklerden geçmäge başlaýar. Syňdaşyňyz ýaly Sakar özüniň hüşgärligi, çadamlylygy, çalatynlygy, türkmen alabaýlaryna mahsus hereketleri, aýratynam öz eýetine wepalylygy bilen bugünkü günni belenen täsirçiliklerden geçmekligini dowam etdirip, ine de syňdaşyňyz ýaly belenen täsirçilikleriň ählisinden üstünlükli geçmekligi de başarýar. Berekella Sakar, berekella.